7 Avgustda Balkanyň Türkmenwasy şäherinde yüzlerçe adam azyk gitmesçiligine garşy protest geçirip şäher häkimi bilen dawalaşdy. Bu barada Tewitten habarçymyz maglumat berdi. Näýilelik çäresi ýurdun ýolbaşy düzüminiň sol tanda prezidentiň goloýdaky abada dowlugyna din jalşa gelen döwrüne gabat geçdi. Duşenbe güni ir saat 8-lerde esasan aýal masgalalardan ibarat yüzlerçe adam şäher häkimliginiň binasynyň öňünde toplandy. Olar fevraldan bäri un, ýağ ýaly azyk paýlarynyň berilmeýändigine nägilelik bildirip, häkimiň özleri bilen çykyp gürleşmegini talap etdiler. Ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň, hyzmatlaryň we haritlaryň gymmatçylygynyň arasynda köp hojalyk döwlet dukanlarynyň degislilikdäki arzan önümlerine garaşly bolup galýar. Habarçymyz protest çäresiniň görnüşinden guramaçylarynyň bolman, onuň öz-özünden döräne meňzeýändigini aýtdy. Ol protestiň döwlet dukanlarynda arzan haritlaryň satawynyň bet edilen wagtyna gabat başlanandygyna hem ünsü çekdi. Häkimligiň işgärleri başlygyň edarada ýokdugyny, onuň etraplara aýlanmagy gidenligini öňe sürdiler. Emma adamlar häkimi garaşmak niýetleriniň ýokdugyny, bu ýagdaýda özleriniň gün awada ýörüş edip aralaryny deňizde dinjalýan prezidente elin eşitdirjekdiklaryny aýdyp gaýbat atdylar. Dip bu ýagdaýlara saýat bolanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bellesek häzir ýurdun ýolbaşy düzümi Türkmenwasy şäherinden 15 kilometr uzaklykdaky awada zorlugynda dinjalýar. 5 Avgustda Kurort şäherine prezident Serdar Berdimuhammedowyň özü hem geldi. Protestçilaryň prezidentiň bolýan ýerine ýürüş etjekdigi baradaky haýbatyndan soň iş ýerinde ýokdugy aýdylan häkim destini edaradan ılgap çykdy we has köp gyzyşyp başlan adamlary kösüstürmäge tinanşdy. Ol protestçilaryň has aktiv bir bölegini häkimligiň mejlisler zalyna çağırdy. Emma aýallar muňa razy bolman ähli zady daşarda ýyl ortalaýyn gurrun etjekdiklerini aýtdylar. Mundan soňra häkim çäkli hem bolsa döwlet dukanlarynda arzan çöreň satawyny gurajakdygyny, hususiýetçileriň bahalaryna hem gözegçilik etjekdigini söz berdi. Häkim adamlary dargatjak bolup tas ýalbarmaga çenli baryp ýetdi. Awgustyň 25-inden soň paýoklaryň paýlanyp başlajakdygyny aýtdy. Ol awada ýörüş etseler ýa-da şäherde şeýdip ýygnanyşyp dursalar, onu prezidentiň howpsuzlyk gurulugynyň olara garşy ýara ulanyp hem biljekdigini aýtdy. Dip habarçymyzyň söhbetdeşi nykdydy we häkimiň gaty aljyraňly görnendigini belledi. Häkimiň bu wadalaryndan soň adamlar dargamaga razy boldular. Ýokarky ýagdaýlar boýunça Türkmenwasy şäher häkimliginden maglumat almak başartmady. Bu özgörçlükler ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň bahalarynyň ýokarlanmagynyň arasynda dilekçilik edýän we zirdibil dörýän raýatlaryň gözgörtüli köpelen mahalyna gabat gelýär. Häkimetler bar bolan problemalara garşy görüşmeň deregine, mesele ünsü çeken raýatlara basyş görkezmek arkaly jogap bermegi taýlap alýarlar. Sol bir wagtda soňky aýlar ýurdun durly künjeklerinde azyk paýlarynyň gijikdirilmegi ýa-hut satywdan aýrylmagy bilen bagly ilatyň nägilelikli çäreleri köpelýär.